Esselamu aleyküm hormatly vatandaşlar. Türkmenistan watanymyz keramatly pirleriň mekany. Halkymyzyň uly hormat goýup ziyaret edýän ýerlerinden birim Abu Seýid Abul Haýryň, ýagny Mäne Babaň kümmedidir. Şu gün 2020-nji ýylyň 2-nji noýabry Mäne Baba, ýol urada Mälik Baba ziyaret uradym. Oň üçin Aşgabat Mari awtomobil ýolunyň ugry bilen Ahyl welaýatynyň Kaky etrabynyň Duşok şäherçetine çenli barmaly. Ondan soň taga öwrülip öýde ýolundan gitmeli. Ananla ýormady, Allah açyk etsin, ziyaratymyzdan kabul bolsun. Ne? Duşok owatynyň geçen ýerinde sağa tarap öwrüm bar, ýadygym bar. Mälik Baba barada halk arasynda şeýle bir rowaýat bar. İslam dininiň giňden ýaýrap başlan döwürleri bir padşa musulmanlara garşy söwüşdi, iki tane ogluny ýitirýär, ýani wepat bolýar, şu iki oglum Hidret Ali tarapyndan öldürilýär. Padşa körpe ogluny Mäligi Hidret Ala garşy Hidret Ali'dan özüniň aryny almak üçin terbiýelep ýetişdirýär. Ähli söwüş tilsimlerini öwredýär. Şeýler bilenem Mälik ähli söwüş tilsimlerinden başçykyan güýçli perwan bolup ýetişýär. Allah Taalaň iradaty bilen özüm adaty adamlardan şeýle daýy bolup durup. Mälik perwan 18 ýaşyna ýetende Kakadyndan uruta dalyp uly goşun bilen Hidret Aliň göldegine çykýar. Hidret Ali bilen söwüşde duşuşýar. Hidret Ali bilen söwüşip dur kalaram. Peygamber Aleyhisselam Ferediyade wagşy oglanym musulman bolsa bolmaýan ýaşy dekenni içinden dilek edýär. Hemem Mäligi İslam dinine çagyrýar. Mälige maýdýar, eger maňa keramat görkezseň, onu men ynanaýyn diýär. Peygamber Aleyhisselam näme isleýän diýär. Onda Mälige aýdýar, bir ulukan daş görkezip, şu daş çympytrak bolsun, içinden bir kuş çyksyn, özüm şol kuşun perler lagly göwkerden bolsun, çyksyn, adam dilini gepläp kelimetini öwürsin diýär. Peygamber Aleyhisselam beýle işin hötdesinden gelmejekde barada oýlananyna Cebrail perişte seslenýär. Ya Rasulullah, sen arkaýyn buyruk ber, bir daş müňlerçil ber, şu ýerde sen buyrugyňa garaşyp dur, Allah Taalaň iradaty bilen oň içinden guş çykar diýär. Peygamber Aleyhisselam doga okýar, daş çympytrak bolýar-da, hakykatdan hem öň görülip eşitmedik perlerim lagly göwkerden bolan bir guş çykýar-da, adam diline gepläp la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah diýip şu ýerde kelimetini öwrýär. Mäligim goşunam bir bolýandaktara hayran alıp iman etirýärler-de kelimelerini öwrüp şol ýerde musulman bolýarlar. Soňra Mälik perwan musulmanlaryň sapyny kapyrlara garşy jeň edip şu duşok sebitlerini bir söwüşde agyr yaralanýardy, wepat bolýar. Mälik perwanyň Ajdar adyny alyş hakynda da şeýle bir rowaýat bar, men gysgaça görüň beren. Ajdar padşa Hidret Aliň ile tarman külkünü düşýär. Mälik Babany Hidret Ali gaýdyp getirýärler. Ol men Hidret Ali porta çykýar. Hidret Ali gam Mälik perwany halat etmäge gelýärler. Arat güýçli söwüş bolýar. Şo ýerde de Ajdar padşa musulman bolmak teklip edilenine men 3 tane şertim bar diýär. Eger şu ýigit men ýekejek ýydım bar, şoňa öýlense. İkinci şertimem eger oğullar bolsa Muhammed dip at goýsalar, üçüncü şertimem men adym Ajdar, oňa ady Mälik. Eger men adymam öz adynyň ýydyna tirkese, onu men musulman boljak diýär. Şeýlelik bilenem Mälik Ajdar pelwan şol Ajdar padşaň ýydyna öýlenýär. Oğullar bolýar, Muhammed dip at goýýarlar. Ne bu ýerde de bir hüjre görnüşinde görýän bolsaňyz hüjre görnüşinde edilipdir.
Ine şu irasy hücrede iki tane geçeligi var, yani nağım var. Şolong sağ tarapdaky Melik babaň aram ýakyny var ya diýerler. Çep tarapdakysam Käbe var ýan ýol diýerler. Edil häzir gömülüpdir. Çıkaly. Melik babadan çıkandan soňam ýene her uly ýola gelýän. Dağa tarap. Çeýrämeli. Ne? Borkadma dur. Mene baba 45 kilometr diýer. Edil Duşok şäherçetinden geçäň ýerinde serket nokady bar eken. Şoň üçin ziýarata gelegende ökman pasportyny da ýanyndan almagy unutmam. Mene baba tarap gidip barýar. Yol, olama gowy, täzerak çekipdir asfalt yol. Mene babam kümmedi. Bir yerde de sadak etmek için yürüyte şertler kurulupdur. Yöne buat, öňüne şäherler täýäpli, ziyarethanelerde sadak etmek bolanok, ýöne ziyaret üçin açyk. Türkmen Seljuk döwletini esaslandyran doganlar Togrulbek bilen Çagırbege ak pata beripdir. Mene baba Abu Seyit Abul Hayr. Mehman vatandaşlar, Abu Seyit Abul Hayr'ın, yani mene babam kümmedinin yanında Türkmenistan'ın prezidentinin Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi atly kitabynyň 1-nji jiltinde mene baba hakynda getirilýän rowaýatlardan siziň dikkatyňizi ýetirmegem makul bildim. Mene baba öz şägirdleri bilen Nişapurdan mene barýarka ýolda ýaş ýigitleриň topary ulamaň ýoluny kesýärler. Mene baba olardan nämisliýäňiz diýip soraýar. Ýaş oglanlar atdan düş, bize bedewiň gerek diýip haýbat atýarlar. Ulama atdan düşýär, şol wagt kerwenden ýyda galan şäherler gelip ýetişýärler. Muny gören galtamanlar gaçýarlar. Ýöne mene baba
Bedewi şol tüýtü boduklara beriň diýip şähertlerine tapşyrýar. Şonda şähertleri Halipamyz biz köplük olara hiç zat bermän gorunmaga mümkinçiligimiz bar diýişýärler. Şonda mäne baba beýtmek dogry däl. Sebäbi men olara şu at sizinki diýdim. Beriň olara aty diýipdir. Şähertler halifatynyň tapşyrygyny berjaý diýerler. Bibaş galtamanlar atalyky diýerler. Mäne baba ýakynnak owada düşlänne töwürüň ilaty ulamaň ak patatyny almaga üýşýärler. Şonda gaýrada owaň ýaşullary oglanyň ýaşlyk edip ulamaň göwnüne degenligi atyny alan üçin ötünç sorat töwüllaý diýerler. Piriň atyny hemde oň ýanyna ýene-de bir gamaşguluk bedew goşup getirýärler. Emma mäne baba olan günätini geçýär we biz aty olara berdik. 100 euron adamyny ýydyna almaýar diýip jogap berýär. Şundan soňra bir betpygil işe baş goşan owaň ilaty sadaka berip, hac pardyn berja edip, ulamaň göwnüne degilen üçin bagyşlamany sorap, Perwerdigara doga dilek edip ýaşapdyrlar. Hacı Prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň Türkmenistan Beýik Üpek ýolunyň ýüregi atly kitabynyň 1-nji jildinde mäne waka hakyna ýene-de şeýle bir rowaýat getirilýär. Mäne baba köp gedip dürli şäherlerde bolup, şol döwrüň görnükli alimleri, filosoflar bilen duşupdyr, pikir alşypdyr. Halk hakydaty iki tan ustad mäne baba bilen Ibn Sinan arasyndaky söhbeti hakyndaky rowaýaty şunlara getiripdir. Mäne baba gepleşip oturýarlar, käsäni ýokardyň ýa, käse bolsa howada aslyşyp durýar. Mäne baba mihmanyna şeýle diýär. Siz alimler fizikan kanunyny talgylanyp tutuş tebigaty boýunça ähli jetimler merkeze ymtylýarlar diýýäňiz. Näme üçin käse özüniň agramynyň bardygyna garamazdan howada atylyp dur, aşağı gaçmaýar? Ibn Sina şonu oňa şeýle jogap beripdir. Siziň ýatlap geçen fizik kanunyňyz merkeze ymtylmagyna hiç bir zat päsgel bermeýän jetimlere degişli. Käse bolsa siziň erkiňiz bilen ýokarda atylyp dur. Şoň üçin aşağı gaçyp bilmez. Bularyň söhbeti bir näçe sagatlap dowam edipdir. Talipler olara soňra özlerine nähil täsir galanyny hakynda sowal berýärler. Ibn Sina men bilýän zatlarymy ol görýär diýse, mäne baba Ibn Sina men görýän ähli zatym bilýär diýip jogap beripdir. Ene mehman watandaşlar, şunluk bilenem Mälik baba hemde mäne baba ziyaratymyz tamam boldy. Öý ojaklaryňyzyň arskal bereketi egtilmesin, maşgalaňyzda agdybylyk abadany köküm sürtün, ýurdumyz atuda hem parahat bolsun, ilimiz agdybyr bolsun. Janyňyz sag bolsun.